Het loopt uit op een afstraffing. Het loopt uit op een drama. Nou, doe het dan maar. Maar wij hebben het beste publiek van de hele wereld. Robben met het schot. Doelpunt. Arjen Robben maňa sogat ýaly gymmatly. Ören akylly oýunçy. Topordy bir hepden bile geçirdik. Bir-birimizden köp zat öwrendik. Egerde elimde Robben'i ýa-da Cristiano Ronaldo'ny saýlama mümkinçiligim bolsady, hiç pikirlenmän Robben'i saýlardym. Çünki ol hem Ronaldo'dan hem Messi'den akylly we ýyndam oýunçy. Pep Guardiola. Bu videomda Robben'in iň gowy gören tälimçim diýen tälimçisi Guardiola'nın sözleri bilen başlamak isledim. Adından belli bolşýaly, size bugün dünýäniň belki-de iň gowy çep ayakly oýunçylarynyň sanawynda birinji üçlükde boljak Arjen Robben hakynda maglumat taýýarlamak isledik. Arjen Robben kim? Näme üçin oňa çüýşe adam diýýärler? Gelin bilelikde seredeliň. Arjen Robben 1984-nji ýylyň 23-nji ýanwarynda Gollandiýanyň Demirgazyk gündöwür böleginde ýerleşýän Bedumda Hans Robben we Mario Robbeniň maşgulynda dünýäge indi. Kakasy futbol tälimçisi we agent bolup işleýär. Robben çağalykdan kakasyna gaty ýakyn önübesýär. Kakasynyň ähli gepleşiklerini we şertnama gollaryna da üns bilen gatnaşýar we karary bile berýärdi. Arjen'in ejesi ýaşlar üçin aratyrlyk, spikerlik kurslaryny berýän döwrüniň iň tanymal zananydy. Groningen'de we ähli Gollandiýada geçirilýän Asevrasonik Norderslar festiwallaryna ýygy-ýygydan gatnaşýan yerli meşhur bir maşgulada önübesdi Robben. Tekniki grammatika mektebinde okuýardy we ýaşlygyndan futbol bilen gyzyklanýardy. Şonuň üçin enatasy ony Sewitdäki iň gowy futbol mektebine ýazdyrdylar. Arjen Robben köp ýaşlar bilen futbol ýaşlaryna gatnaşdy we kooperativ tälimçilik teknikasyny iň gowy we iň çalt özleşdiren çağa bayragyna münasip boldy. Kooperativ tälimçilik teknikasy näme? Belki-de köp ýylda şol sorag dören bolup biler. Gelin jogabyny seredeliň. Kooperativ tälimçilik teknikasy bu, Gollandiýaly ustad türgünleşdiriji Will Kaver'in Maradona, Pelé ýaly güýçli oýunçylaryň videolaryndan taýýarlanan video rolikler arkaly berilýän sapaklardyr. Bu sistem häzirki wagtda ähli döwletlerde unulmana başlandy. Belki-de biz indi has gowy düşünýändir. Näme üçin Gollandiýadan beýle gowy oýunçylaryň çykma sebäbini. Hawa Robben öz döwründe iň umyt bilen seredilýän çağady Gollandiýada. Ve ol bari ýok 8 ýaşynda professional şertnama baglanşdy Groningen bilen. Ol uly toporda ýagny Groningemde 2000-nji ýylyň dekabrynda professional oýnap başlady. 2000-2001 mewsimini 2 pökkü geçirip, ilkinji mewsiminde ýylyň oýunçysy adyna eýe boldy toporda. 46 oýunda 8 pökkü geçiren topory bilen arasyndaky bag has hem bekeýärdi. Groningemden soň 2002-nji ýylda 3,9 milyon euro bilen PSV Eindhoven futbol klubyna geçdi. Ve 2002-2003 mewsiminde 33 oýunda 12 pökkü geçirdi. İlkinji mewsiminde hüjümçi Matej Kezman bilen PSV ýylyň oýunçysy diýen ada eýe boldy. Hatda assist bermekde öňe saýlanan üçin zihinli oýunçy bayragyny aldy. Topory 17-nji Gollandiýa çempionatynda ýeňişi gazandyrdy. Klub üçin jemi 56 oýun oýnady we 18 pökkü geçirdi. 2003-nji ýyla çenli Robben dünýäniň iň meşhur futbolçylarynyň birine öwrüldi ve futbol klublarynyň arasynda uly meşhurlygy eýe boldy. PSV 18 milyon tölen Chelsea oýunçyny öz düzümine goşdy. 2004-nji ýylyň noýabr aýynda Chelsea üçin oýnap başlady we çalt hüjümçi oýunçy adyna eýe boldy. Klub bilen işlän döwründe ýumurtgalygynyň birinde üýtgüçük bir ösüş gördü we klub lukmanlaryna da habar berdi. Rak keseline barlanyldy. Ýönü lukmanlar onuň dol nämeligini karar berip bilmediler. Ve çärenin diňe operasiýa ýagny o görülen düwünü kesip almak bilen mümkinligini karar berdiler. Ve Robben'i operasiýa etdiler. Robben şol günleri şeýle ýatlap geçer. Gaty gorkupdym. Men üçin iň gorkulu günlerdi. Operasiýadan soňra bir näçe gün o düwünü nämeligini barlyklar geçirmäni laboratoriýa uradylypdy. Ve futboluň men üçin hiç bir manysy galmady. Bar aladan maşgalandy. Bir näçe gün soň jogap geldi ve uludan dem alyp rahatlapdym. Keselim korkunç zat däldi.
sözlerini ulanıpdy. 2004-nji ýylyň noýabr aýynda Angliýanyň Premier Ligasynyň aýyň oýunçysy bayragyny aldy. Arjen Robben 2005-nji we 2006-njy ýyllaryň Premier Ligasynyň çempiony, şeýlehem liganyň kubogy, Community Shield we FA Cup kubogunda ýeňiş kazanan klubda möhüm rol oýnady. Chelsea üçin 67 oýunda 15 açko toplady. 2006-njy ýylyň 23-nji dekabrynda Wigan Athletic klubuna karşı ýeňiş kazanyp, "Duşşuň adam" diýen ada eýe boldy. Robben'in durmuşunda 2007-nji ýylda ýene-de bir ýatdan çykmajak ýagdaý boldy. Ol 2000-nji ýyllarda liseýde tanışan gyzy Bernardian Eilert bilen durmuş gurdy. Olaryň häzir 3 çagasy bar: Luca, Kai we Lynn. Aýaly Eilert Robben hakynda ol hakyky maşgala erkegi. Bizi hiç bir wagt ünsüz goýmady diýär. Robben bolsa maşgalasy barada, durmuşda iň esasat maşgalanyň sagdyn bolmagy we bagtly bolmagydyr. Futbol elbetde meň durmuşum, emma maşgalanyň saglygy we bagty men üçin dünýädäki iň möhüm zat diýär. Arjen Robben duýguçul adam. Ýeňilen oýunlaryndan soň, esasan hem Çempionlar Ligasyndan soňra gaty göwünü çökkün we keyipsiz gezýärdi. Emma onuň aýaly onuň ejid ýerini tapyp, ony elmydama bagtly etýär. Robbenin elini tutup uly partiler alyp gidýärdi we onuň keypini ýerine getirýärdi. Ýagny uzun gepin keltesi, Robbenler maşgalasy iň agzir maşgalary hem nusga bolup biljek maşgalady. Karierasy bilen dowam etsek, Arjen 2007-nji ýylyň 22-nji awgustunda transfer üçin 35 milyon tölen Real Madrid bilen 5 ýyllyk şertnama baglaşdy. Onuň bilen klub 2007-nji ýylyň 18-nji sentýabrynda UEFA Çempionlar Ligasynda Werder Bremen futbol toparyna garşy we 2008-nji ýylyň 7-nji maýynda bolsa Barcelona garşy La Liganyň çempionatynda ýeňiş kazandy. Topar üçin 50 oýuna gatnaşdy we jemi 11 pökkü geçirdi. Ýöne Robben'i şikestler helak etýärdi we ol 2009-njy ýylda Real Madrid'e transfer töle hökmünde 25 milyon tölen Bayern München klubuna goşuldy. 168 oýunlary barat we 10 mövsümde 90 goly pökkü geçiren Robben tiz şikest alýanlygy sebäpli "Çüýşe adam" lakabyna eýe boldy. Topar 6 gezek Bundesliganyň çempionatynda ýeňiş kazandy ve 2 sany DFB Pokal kubogyny kazandy. Robben 2010-njy ýylda Germaniýada ýylyň futbolçusy diýen ada eýe bolupdy. Şeýlehem onuň topar 2 gezek Çempionlar Ligasynda we 1 gezek FIFA klub dünýä çempionatynda ýeňici boldy. Beýik ustad Robben şikestlerden soň hiç geli forma tutmak üçin bir näçe oýun oýnamaly bolmaýardy. Ol oýuny pauza basyp, soň dowam etýän ýaly şikestlerden soň hem galan ýerinden öňkü ýaly dowam etýärdi. Milli ýygyndysy barada hiç zat aýtmadygym, ýöne ýekeci bellemeli zat Robben'in 2014-nji ýylda dünýä çempionatynda Ispaniýa garşy oýnan oýunyny 11 metr aralykdan 37 kilometr tezlige çykyp Ramasyň ýyzyndan ýetip geçip Ispaniýany weýran etmegidir. Belki de Robben öz stilini iň gowy ýerine ýetiren oýunçudur. Çünki Marcelo Robben hakynda şeýle diýär: "Onuň nähili oýnajagyny bilýärdim, emma jogap berip bilemokdum" diýmegi, onuň öz stilini, nähili sadyk galanlygyny we şol bir stili iň maksimum derejede ulanyp bilýänligini görkezýärdi. Iň soňky bellep geçmeli zady hem Robben elaçyk we jomart bir oglandyr. Özüniň Gollandiýada ýaşlar we ýetkinjekleri içkiden we neşe terişdelerinden uzaklaşdyrmak bilen baglanyşykly guran ýürüýte firmalar bardyr. Ve bu firmalar çağalara maddi ýardym edip futbol toparlaryna ýerleşdirýär we olary şol ýerde eýe çykýarlar. Biziň ýüzmäni halamaýan Robbenimiz, çüýşe adamymyz şular ýaly gahrman bir futbolçudur. Soňky ýyllaryny Robben Groningen'e dolanyp geldi ve futbolu täzeden başlady. Emma şikestler onu bunu dolu dowam etmegine ýol bermedi ve Robben dolu oýuny goýdy. Eger videomuz halan bolsaňyz, like basyp, tesirlerde pikirlerinizi paýlaşyp, kanala agza bolup bizi goltap bilersiňiz. Dostlar, unutma, Futbol Dünyasy kanaly siz üçin iň gowy videolary taýynlamaga dowam edýär. Hoş, sag olun.